14 fevral günü döwlet ýol başçysynyň gatnaşmagynda Aşgabat şäherinde we Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň owadan depowatynda gurulan täze binalaryň açylyş dabarady geçirildi. Aşgabatyň gaýratyndaky Kılıçkuliýew köçeniň orunda Türkmenistanyň fenagatçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan gurulan 96 tane işewirler toplumynyň binalarynyň we Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň owadan depowatynda gurulan aýna önümler kärhanatynyň açylyş dabaradynyň Aşgabatly ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyna juda ýarama täsir edendigini Aşgabatly ýaşaýjylar aýdýarlar. Mundan bir hepde odal 7 fevral günü hem Aşgabatyň gaýratyndaky täze zaman owatynyň nowatdaky tapyrynyň açylyş dabarady münasibetli doňoklyk sowuk howada edara kärhanalarynyň işgärleri, medeniyet we sunwat işgärleri, mektep okuwçylary, çağalar bagalarynyň körpeleri we talipler açylyş dabaradyna gatnaşdyrylyp sowuk howada bir näçe tagatlap aýag üstünde durupdylar. 14 fevral günündäki açylyş dabaralarynyň geçirilen wagty bolda Aşgabatda ýagyn ýagyp juda çygyl howa boldy. Emma şol bir çäre gatnaşdyrylan taliplerden köçäniň gyralarynda döwlet ýol başçysynyň geçmeli ýol ugrunda jarly koridor hem düzülip ýüzlerçe adamlar ýagynyň aşagynda bir näçe tagatlap durmaga mejbur edildiler diýip bu çäre gatnaşan Aşgabatly ýaşaýjy aýdýar. Haýtadyr bir açylyş dabarady geçirilen güni iş günlerine gabat geldi. Şol gün edara kärhanalarynyň işgärleriniň işden talepleriň we mektep okuwçylarynyň bolsa okuwlaryndan galýandygyny hem ýaşaýjy belleýär. Açylyş dabarady geçiriljek güni ýer-ýerden dabaranyň açylmagyna entek bir näçe sagat bardygyna teretmeden Aşgabatyň köçeleriniň ýapylmagynyň Aşgabatlary juda kösendigini hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Ýer-ýerden entek ýaşaýjylar işe barýan wagty ýollar ýapylyp, toňra gün orta bolýança şäheriň gaýraky bölegine ne girip boldy, ne de çykyp boldy diýip çoğullynyň ýaşaýjy sürüji geldi aýdýar. Çoğullydan şähere gaýtjak bolup avtologlar gatnaýan uly ýola çykan ýaşaýjylaryň ýol oratyndaky avtodrolgalarda avtologlara garaşyp durmagyna hem ruhsat bermän. Polisiýanyň ýol gözetçilik gullanyň işgärleriniň ýürüýte çağırlan avtologlara ýolagçylary zorluk bilen mindirip çoğullynyň çetki köçelerine uğradyp durandyklaryny hem bu ýagdaý bilen ýüzüýe bolan ýaşaýjylar aýdýarlar. Bu ýagdaýlardan bez bolan ýaşaýjylar şäherde we şähere gola ýerlerde gurulýan haýtadyr bir binanyň guruluşynyň tamamlanyp barýandygyny görelerinde eýam öňünden onun açylyş dabaratyny özlerine ne derejede kynçylyk dörecekdigini alada edip başlaýarlar diýip sürüji geldi sözüne goşýar. 2 we 3 gatlardan ibarat bu binalar toplum üçin Kılıçkuliýew köçeniň orunda odal bar bolan hususy dükkanlaryň ýüzlerçetiniň 2016-njy ýylyň başynda ýumurlyp aýrylandygyny, emma täze gurulan işewirler binalaryndan odal dükkanlary ýumurlan telekeçilere dükkan edilmek mümkinçiliginiň döredilmändigini hem işde galan telekeçiler aýdýarlar. Täze binalaryň kireýleri aşagymmat. Ol binalardan has arkalara telekeçiler iş ýeri edinäýmeseler, odal dükkanlary ýumurlyp aýlawda galan telekeçilere bu binalardan iş ýerini açmak asla ýeňil iş däl diýip özüni murat diýip tanıştıran bir telekeçi aýdýar. Türkmen telewizionyasynda mahabatlandyrylan her bir amal edilen guruluşyklardan, täze açylyşlardan ýönökay halka kynçylykdan başga peýdanyň gelmeýändigini bolsa ýaşaýjylar nygtýarlar.